Allahan yetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun, bereketli ýyl bolsun. Her bir türkmen ýylymyzyň öý ojagynda ullun toý tutulýan, bagtly durmuşda ýaşaýan ýyllarymyzyň biri bolsun. Agylla goýun bolsun, gapyňda toýuň bolsun, maşynyň palta bolsun, kosko ýaly oýun bolsun. Täze ýylla täze arzu, täze niýet ýaran bolsun. Gelýän ýylam sagyrdyr, öküdüň taýyn bolsun. Karoçy bagtyň bolsun, sürür ýaly wagtyň bolsun. Bankamada barаңda, içi dolu kartyň bolsun. Hala zinnet etli bolsun, düşmanlaryňyz çetde bolsun. Köp garaşýan täze ýylyň, sygyr ýyly gutly bolsun. Mene sözüm jemleýän, esasy zat saglyk bolsun. Allah jandan dilegim yetip gelýän täze 2021-nji ýyl bilen sizi we siziň asly halal we agzybir maşgalalaryňyzy gyzgyn gutlaýaryn. 2021-nji ýyl her bir maşgala 4 pasal jan saglyk, 12 ay agzybirlik, 52 hepde gülkü şatlyk, 365 gün üstünlük, 8760 saat awrey, 525.600 minut rızgal, döwlet 31.536 sekund süýgü getirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýyl süýji arzulary eden alp barjy, toýçy Hekimow.